Men näbilem, men näme diýsem şony alýas. Agzyňy ýum. Öňüňiz gowumy? Salam, hoş geldiňiz biziň agaçymyza. Salam, dogum bilje bolsana bir nädip dursuň öz? Öz gürläm bolsun, näme maňa, ha? Ýok, ýok, geçen gezek. Sakawly maňa gürlesene, dogum bilje, gürle dogum bilje. Gapalmana geljekdi, başga göz bilen gürleşipdim-de. Agajan, kömek et şuňa. Häzir barýan. Hoş geldiň, Baýçy. Hoş gördük. Oňa bergim berdim, muňa-da berdim, düýn Ala berdim bergimi. Boldy, hiç kim ýok-la. Meselem indi gapym bar eken göräýiň. Agzyňy ýum. O, dostjan, hoş geldiň. Gel hyzmat. Maňa ses geçirmeýän, goňşularyň arasynda ýüzüňi utandyrmaýan, Ajy hakykatlary eşitdirmeýän gapy gerek. Boldy dos onda. Men sizi o taraba alaýyn. Alan. Gel görkezeýin. Dos jan, mä görkezjek gapyma seredäýdä, nomer odin. Turesk gapy durşul. Hiç hili aňyrdan ses eşitdirenok. Ajy hakykady wapşe eşitdirenok. Şu gapyny alsaň goňşulaň saňa görip bolýar dos. Meň maslahatym al şuny. Hanjano geç hany. Ýürek gapyny alaly. Halamadym bu gapyny atpiçalkasam bar eken, kasam bar eken, öýüň remontuna-da gabat gelýär. Şundan ses geçiren o kena bular. Seret şu gapa, kamerasy bar, parolam goýup bolýar. Şuny alýas biz. Gaty haraşo wybyr. Aý ho muň häzir parolyny ýatla. Agzyňy ýum.